Sen akıllı adamlığın taşındadan görünüp dur. Bir de olsa sen yani akıllı adamlar gerek. Kadağa, siz bana çaktın aşı yukarı baka vereyiniz. Adalatın hoğunları. Sizin bu kalağınızın öz akıllarlarım yetiktir. Bu kalan akıllarlarını beni belettir. Yönemen seninle ütkoşuk bir zihnin bardığını andım. Sen ercelliğin, gönümelliğin bana yaraya. Birinin köttesinden gelinse, müngüsünün ayağı sıtırar deyip durlar. Senem şu fehime yeriyen. Ben sen bilen asasan kuruşayım. Şimdi köp yıllardan beri ben adamdan arz şikayetlerini dinleyen, onların birbirine atayan içinleri, töhmetleri, oklarından yana Ali diyadadım. Yaşımın bir sene varıptır. Oğo, indi bana yaxşı yaman selcermek antatışmaya. Men seni kovurdum. Sigileyan, hormatlayan. Şoň üçin men sen bilen dertleşedim elýär. Hani ýerden galmady geliver. Adalatın hoğunları. Siz meni nire alıp barýaňyz? Geliverin. Çekinme de geliver. Bu dünyada gen täkin wakadyry başyndan geçirmedik adam yok bolsa gerek. Eger karşı olmasam, sana bir wakany aýdyp berjek. Bu gok näme? Oň agzyny ýulduryp bolan okmy? Barın bolmasa saýglan. Beni boşatayın da ne etmişim var? Kadağa, bärsi ýap geldi. Yaxşı kişi, sen bir gece berde kalırdın, bolýarmy? Adalatın hoğunları, bu nämetdiň bollugy? Men günäm näme? Men sen kimligini bilmesem, bu kadar näme geleni bilmesem, men seni saklamalı bolýam. Betkumallyk hatar zatdyr. Siz bu bolşuňyz bilen özüňizi tüme salarsyňyz. Boli biler. Sen menen göňçin etme. Meniň aňytyjylarym senin kimdigini anyklap, gow edip mälim eder ha. Ana şondan men seni boşadaýar. Kadağım ekmeğime günahım var. Ben berden hem çin saklayanızı. Sen şu şaka selli 70'lik bilen okmy? Bilyan, innetmerim. Bağınızdan sorman pıralmıydım, günahım etun. Barmış ol. Allah'tan and içeceğim. İnanmamın töleğini oğul etse töler. Seni son dinlerim. Ekidin. Günahım boynum alayan, inni kaytalaman. Beni boşadın kadağı. Ananayı kadağı. İnni sorman imen. Bağın töleğine de varman. Men senin salamın çägi ýokdur. Men sende bir maňa gerek ütkoşuk bir zatyň bardygyny duýýar. Ýöne näme diýeni bolup bilip bilemem. Sevgi däýin. Tutunarsam bir adam gelip maňa ýüregini açdy. Öýe baranymda oğlumun hasta yatanyny gördüm diýe. Teýbi çağırdyňyzmy? Hova, şipa verici suwlarynyň içirmelik bitdi. O näme? Oğlunun ýanyna galman, taňa tapşyryk gitdimi? Men ne bileyin? Sen bilmeli. Sen çocuklar näme bolýansa bilemeli. Sen şu bir kada agry. Sen näme maňa sesini atatýan? Ogluňy beýmada edýäňe. Gataltman ne edersin? Wah, düýünden näher çağamy da bir daha bolýar. Allah can şipa bersin. Hani gözün göreýin oğlum aç. Hasan Ali, Maňa sered oğlum. bu näme etdiň boldy? Tova. Sen edýäniň näme? Bolşuň nähili, he? Sen meni gorkudýan. Özüme seret. Ey Tanrım, iyilik bolsun näherine.
Senden her zada garaşaymalıdır. Sen delirdin mi? O delirdim! Oğlun yanından ayrılma. Hani dur, nereye var yan sen? O sen işin değil. Hasan Ali. Mun ýaly men öňdermedim. Beýerde şu nädesgen tebiň eliniň bardygyny bilýän. Onuň mekir gözlerinden men köp sadandym. Olaň bir ýerine bolan garaýşy men gözüme gelýär. O köpe ýogly adamdan üstünden gülýär. O häzir günäsini boyna almazak bolup tapala gatýar. Yani men onu gürlederim. Soňam Alay. deresine samanly karn. Eger olayı başka erkek adam barmayan bolsa, koyol tebiğin yakasından tutsun. Men hut şonam şey etdim de. Ol ünlü zınnanına çüýräýse gerek. Ki halatlarda biz özümüzde şeyli bir şeytana oyunu diyaz. Hatta önümüzde duran yönök öcüdatlarım görmeyiz. Yönü bu bar değil. Oğlanın gözleri ata babasına, kovumlarından birine mengdep bilir ha. Owa men däpler, yer onsa? Häzir men diňe sizin eşitmek isleýän zadyňyzy aýtdym. Sen o tebiğini diýişiň gyjaýanyň belli. Han aşgyrak gürle. Sen näme diýmek şolya? O maňa gurrun berýän adamyň ödüňdiňi bildim. Nädip bildin? Gurrun berişiňizde bildim. Men size betgumallyk hatar zatdyr diýip aýtdym ahyry. O tebip ýaşmy? Men ýene wagtynda sahil 20 ýaşynda, Oğlan näçe ýaşynda? 12 ýaşynda. Ondan 12 ýyl aýyrsak, onunla gelin 8 ýaşly oglana aşyk bolmagy bolýardy. Sen bu boluşyň ýyly ulky bolmadmy, adalatly kadym? Sen hov. Bu bolan gurrunlary ýyle ýaret bermegin. Diline bek bolgun hov. Adalatyň howannary. Siz arkaýyn bolup bilersiňiz. Menden gep çykmaz. Sen men işime girip görüpsiň da. Qarratamyň atasynyň ady Eminjan. Ene de bi. Ene käbe. Dädemiň edesiniň ady. Garrenin bolýada. Yok, onunum hatanırrak bolýar. Aktyklarynyň atlaryny atan bagyrda gardan ondan ödüň oýlanyp görür. Bu dädemiň edesiniň ejesiniň ady. Onun için jarka bolýada. Ay tügölüm. Hadi ver göret. Hani Hasan Ali şu çağacıkların yaklaşını atlarını yönet. Berekallah. Atlarını iyi olsundur. Hangenan körpö. Yine basam. Bir tokko. Ot çıkıp top Dädemiň geçirdim. daýdasynyň ejesiniň ady. Hasan Ali, sen näme bu çağacıkların hemmeti bilen tanıştırjak bolýarmy? Beýseňä mihmany ýadadarsyň. Yok ýadatmam. Men hojany öz otomalyk deyin. Siz olsa öz işinizi bilmeli. Hoca, hani Berkel? Berkel. Hoca, bu näme tögöri? Men gitmeli boldum. Edil öz ewiňde ýaly bol. Gelirler. Siz bar berin. Şahadyr öýdedir. Hojany mihmanjaga ýaraşdyryň. Men bakym geler. Men sen ýoluňa garap oturdum. Mende sabır takat galmady. Men indi seni görmörün öýdüp gaty gorkdum. Şunça gün näp görünmeýän ýerde boldum. Gülşah, biz bakım hemişe bile olarız. Hocağa şoň üçin geldi. Maňa kömek etmek üçin. Bilýän heweş, hojaga akylly adam. Ýöne atamyny diňlermike? Men gorkýan heweş. Bilýänmi? Meni ýene sorak geldiler. Näme? Sorap geldiler. Gülşah, ýör gowsy gaçaly. Nigarım, Men berdi hanım. Gülşah nerede? Gülşah öz otagyna. Bar onu çağır. Häzir. Yürüň mihman, geçin. Birden men çykartalar, şonda näme bolar? Onno gaçaly. Men seni öýe gideýin. Ýok, heweş. Aýdýanyň näme? Bizi tuturlar. Men sen ýitirerini korkýan. Ýok heweş, biz kaçmaly. Men gorkýan. Sen ejem ödlýä, ýür. Gülşah, biz kaçan ýene görüşeriz.
Hanım, girsen bolýarmy? Kim var? Geliver. Bu men hanım. Näme boldy? Näme üçin geldi? Günäme tün hanım. Gülşah. Näme Gülşah? Gürle. Gülşah heves gulu bilen bagda duşýanyny gördüm. Heves gulu bilen. Howa bikem heves gulu bilen gördüm. Hevi boljak zatmydyr? Hut öz gözüm bilen gördüm. Olary Nigara duşurýan eken. Nigara? Hay sen saç gidilen. Yedi poştuma nälik bolsun. Bunu senden başka gören var mı? Yok hanım, diňe men gördüm. Hani Gülşah nerede? Gülşah öz otağını. Bu arada başka yerde dil yaraysan, dilsiz kalarsın. Düşündün mü? Oğurra ol. Hasan! Hasan sen nerede? Ata, men siz bilen hoşlaşmaga geldim. Ata, men siz bilen hoşlaşmaga geldim. Atacan, men siz bilen hoşlaşmaga geldim. Atam, men siz bilen hoşlaşmaga geldim. Ata, men siz bilen hoşlaşmaga geldim. Atacan, men siz bilen hoşlaşmaga geldim. Ey Tanrım, yalvarýan, hevesi gora, goýul men gelip alyp gitsin. Men hevesden 2 günem ýaşap bilmen. Hojaň ekinne bir öküdi beripdir. Hoja ullokan taýak alyp öküde topulupdyr. Emma öküdi taýak çaldyrman gaçyp gidipdir. Günlüň birine hoja şo öküdi bir daýhanyň araba goşup alyp barýanyny görüpdir. Ol, sen men ýok elindäki hasasy bilen öküdi ýenişmäge başlapdyr. Daýhan, "Ahaw, bu näme etdiň? Men öküdim bilen näme işiň bar?" diýip gaharlanypdyr. Hoja bolsa oňa, "Darykma goza, darykma. Näme üçin urlýanlygyny öküdiň özü gaty gowy bilýändir" diýipdir. Hadi durun. Taklanım. Men bilýän. Ýördi näme bolýar? Maňa kömek edin. Men bu zalymlara bermem. Bular meni öldürjek bolýar. Hadi köşeşim. Men size elimden gelen kömegimi gaýgyrman. Mirahir. Bu sen mi? Bu näme etdiň bolýar? Sen mihman. Gowsy bu zatlara goşulma. Sen bu naçar nire alyp barýan? Oň günäsi näme? Oň bir hayalygyny söz bilen aýdyp bolmaz. Sen bu barada maňa aýtmaly bolsun. Ýoksa men berde galman. Siz maňa düşünün. Biz hanyň buyrugyny berjä edýäs. Men mundan artyk gürlä bilmen. Kadir bilmezlik bir gowdat däl. Eger bu gizliğin bolsa, men bu sırrın üstüne açman. Siz maňa anant bilersiňiz. Men muny saňa näde aýtsam kam?
Hojoynyň ýygy bir ýigide aşyk bolupdyr. Bu saç kesilen bolsa, gijelerini olar duşuryan bolsa näçek? Oň jezasy diňe ölüm bolar. Ýigidin kimdigini bildiňizmi? Owa. O guluň adyna Heveş diýerler. Onu men taparyn. Onun gitjek ýeri bolmaz. Inno ýigide näme bor? Yüzüm sypamajagmy da belli. Allah'ın hakkı üçin. Menden başga da sorama. Tutun onu. Akidin. Dilmeň maňa, dilme. Andorun, keňirem ýanyma gelin. Korkma. Gorukçular gittiler. Hiç kim gelmeýänkä gaçynny. Taňry ýalka. Gaç bol. Edil özüm ýal derhuş. Tanrym, halas geri verdiňmi? Gelenim oğulaydı. Yoksam bulur men düýtmedi diýdi. Sen bizi maskara ediyen, adımıza sınat getiriyen, beydip yaşağından ölünün oğudur. Oğu da! Hemmeňiz meni yere soksuk bolýaňyz. Men fakir, adamlaryň arasına varıp, olaň imanly bolmagyny wagt edýän. Näme günäm bar? Näme günäm bar? Onsoňam kim galmaly, kim ölmeli Taňryň özi gowy bilýändir. Bar aýtsaň şu bolsa, götür şu ýerden. Götür! Sen ulum solun ödüňi ýetik. Häzir men gitsem, sana başga kömege gelen tapylmaz. Taňryň özi muny gowy bilýändir. Menin tek ağrımalıyçam. Tanrı beni bir dünya bilen hoşlaştırmaz. Men haklaşarım. Ağrımalarım. Kimden ağrın alacak bolýan? Hocadan alacak. Hocadan diyen. Hoca seni ölümden utordu. Yok. Hey, sana diyen. Men hoca berektir. O beni kul edip zannanesi girecek bolly. Bilýär misin şonu? Bilýär misin? Hanonsoň sen zınnany çüýredip, kul etjekler tapyldymy? Kime gerek sen? O sen ýany kezzabyň ýanyna hiç kimin barmajagyny bilip şey diýdi. Näme bolýan? Gelme! Sen beni boşadýanmy? Owa, boşadýan. Sen bedenlerini men ömür vapın. Hoca? Ey Tanrım. Bay. Oh, bahar bu şolly. İşim gaýtdy. Hem onu kadağı. Akşahara teýberlen gelipdir. Ol adamlar ýygnaýarmyş. Menem çagyrypdyr. O ýerde bar dahry bardy ýa. Ol ähli alynlar ýygnan. Sowal berjek. Bäseşik görjek diýipdir. Egerde biz
Şu bähleşikde oň sowallaryna dürüst jogap berilmesek başlyk alarys. Hoza. Sen maňa kömek et. Kadaga. Men onu başarman. Näme üçin başarmarsın? Eger men o dähreden asgyny gelsem, temirleň meňem başmalar. Men olsa başlyk alasym gelmeýär. Sen bir alim adam. Bir zat oýlap taparsın. Alymlyk derejem ýok. Alimlik derejeňi. Men berýär. Sen temirleň ýanyna şu alanyň alim bolup bararsın. Ýok. Öňem bir saparon gadabyndan zordan aman galym. Inno men septirmaz. Bir göç gurun etmeden o. Sen näme meni şu kyn günümde taşak etmekçi bolýarmy? Hani? Tor. Tor. Ýygyma düş. Tor. Hoza gayrat et. Yor. Kadaga. Men bu gala mühim bir iş bilen geldim. Onu bitirmesem bolmaýar. Galalyk işmata öň näme şunu aýtmadyň? Bolat bile bitireli. Şu galada bir ýagşy adamyň gyýdyny soramana geldim. O işini bitti hata edey. Bu galada men aýdarman ýok diýjek adam tapylmaz. Sen kimin gyýdyny soramakçy bolýan? Men onu size ne aýtyp aýtsam kam? Sen näme barmalyaryň salykdan alman geldingmi? Ýok, salygyny bilýän. Ondan näme çekinme daýdy ber. Men hut şojaň gapsyny kakmak üçin gala geldim. Näme? Sen men gyýdym soramaga geldingmi? O nigeräň adamdy? Tebibiň ogly. O ýaşygyt siziň gyýdyňyzdan ýyzyna perwany bolup öýüni terk edip gaýdypdyr. Gece sonu gözläp ýyzyndan meni uğratdy. Durhany? Sen ol heweşiň gurun näden edälsiň? Hawa, men heves barada diýen. Nesibem çekip o maňa badarda gabat geldi. Men oň bilen dertleşdim. O maňa öz ýagdaýyny aýtdy. Men onsoň seň ýanyňa geldim. Ine bar bolany. Men o ýigidi köpden bäri diýilýän. Ol men gapymda kul bolup şunça ýeşete hyzmat üçin hiç bir hakaçlak soramady. Men oň bolşuny halamadym. Şoň şenem kowdum. Senem bolsaň şey derdin. Ýönemen bir zada geň alýan. Sen näme üçin o ýigdiň uğruny beýle kökenek bolýan? Sebäbi şu ýanan Nurana ýüzünde özejemiň keşfini gördüm. Bolubiler. Ýöne sen düşün epenni. O ýigit men gyýdyma münasip däl. Men gyýdym olar ýaly garyp maşgalada ýaşa bilmez. Temirleň zulmyndan kimin baý, kimin garyp galjak belli däl. Beset. Men sen bolguzy gurunlaryny dinläsem gelen o. Onda men aýdyrlamy ýadyňdan çykar. Meni hiç wagt görmedim diýip hata et. Bar. Bar gidiver. Sana gyýyz ýok. O ýigidem gözüme görnämesin. Ýogsa zynnana sürederin. Men size beletdirin. Hem ýykmyny gidaýlar. Durun, Karasın. Nädir de yine bir ýerde aýdyp bereyim. Karasın. Hocagaň geň wurkly käseti bolupdyr. Güllerde bir gün ol gyýyzlaryny goýa suw getirmäni beripdir. Anan soň gyýyzlar suw uramakçy bolanna, ulu jotyň ýanyna çagyryp, ýüzüne sarpyk salyp goýberýär. Ýyzynlanam kuýdan dowamagan diýip tapşyrýar. Gyýzy näme bolanyny düşünmän, gözlerini elekçelek edip enesine seredýär. Enesi muny görüp, "Hoca, o näme etdiň boldy? Sen näme däldiredingmi? Bir güne çagan näme şunu ýaň" diýär. "Ay kuýdan dowamasan diýdim da" diýär. Enesi onuň meter gaharlanyp, "Kuýda näme dowukmy? Seret eline dur ahyryny" diýär. Hoca da, "Wah görýänle, elinle ýöne dowan soň gözüne sarpyk çalanan haýry näme" diýär. Hayırlı olun. Heves kim bolýar? Heves kim bolýar diýen? Men heves. Näme boldy? Tutun bunu. Çekilin. Durun. Çekilin diyen ben size. Ey, orunu bilmez it oldu. Kulluğu yattan çıkardın ha? Sen kim oldun ha?
Kadyňyzy aşyk bolar ýaly. Men seni zınnanna çüýrederim. Men Gülşatyz ýaşa bilmem. Öldürseňiz öldüräýin. Ýörüm. Ey Tanrym, meni nazarnana çürümeli boldummy? Yetimi yetibur edýänmi? Meni Gülşahdan ayırma. Näme üçin meni rekimsiz daraýan? Tanrym. Size yalvarýan Allah'ın hakkı için kömek edin. Men bir gaýda aşyk boldum. Näme üçin bilemem. Var gidibe, taqiz yok. Men size bedettirin. İyikmanna gedaylar. Hoca! Gel bäri. Men sana kömegimiň ýetjegini bilýärdim. Sana menden näme gerek? Zyndan sakçylarynyň bir ýaşy tutanlaryny gördüm. O meleke yüzlenip menden nana salyanlaryny epene getirin. Menden nana salyanlaryny epene getirin diýip öleniplerini kıýgyrdy. Ýöne oň sesin menden başga eşden bolmady. O ýigidin ady Heves mi? Hoca, men şogulçy, eltän her bir habarymdan eklenç edýänmen. Siz onu bilmeli. Ho bilýän. Bolýa, sen maňa şu ýerde garaş. Men häzir goşulamak gelýän. Garasan sana hoca. Ho, garaş. Men näme isleýänim bilýänsiňa. Heves, sen bärde mi? Salamu aleyküm hoca ağa. Ve aleyküm esselam. Men bu durmuşda iň bir bagysız adam bolum hoca ağa. Sen o, beýle sözler aýdar ýalyp bu dünýäge gelip göreniň näme? Sen hiç da alat etme. İnşallah maksadyna ýetersiň. Men seni bu ýerden alyp çykaryn. Oğlanlyk etmegin. Maňa garaş. Gülşah, sen Heves bilen duşmaň bizi howp astyna salýar. Meni ýazgarmaga haklysyňyz. Wagt ýazgaryp nädeli? Ýöne unutmasaga bolmaýar. Hawa, menim şo zatlar barada oýlanýan. Bolmasa siz menden aýrylyň. Şonda sizde hiç tat bolmaz. Bizi senden aýyrmazlar Gülşah. On soňam biziň gider gapymyz barmy näme? Onu maňa göz ýaş etmekden başga alaç galmaýar. Beýdime Gülşah, sen bu borşuňa ýüregim gaýylýar. Gülşah, sen nerede? Menemen Gülşah! Gülşah neredesin? Näme çektin meni? Heves ul bilen duşýan. Hey boljak zatmydyr? Yok Ejecan, yalan tökmekdir bu. Sen bol. Men hemme zatdan habarlyym. O gulu bolsa ömürlük. Zınnana çüýrederim, düşündiňmi? Rehmet Ejecan, meni Hevesden aýyrma. Men onsuz ýaşap bilmem. Akmak kıyız, sen aklından adaşıpsın. Atan gazabına kalmayacak olsan o gulu unut, düşündün mü? Aydılan bilen olarsın sen. Rehmet Ejecan, men Hevesden bir günem ýaşap bilmerim. Men Men aýtsam wagtymy aýtdym. ýoturman. Çekil. Men ölen ýene Heves ýatdan çykarman. Bolsun nähili, ýeke diýdardan diýinjek bolýarmy? Goý balam, Şoğulum ağlama. yine de yekecek edek adın tuttun. Menden ilgiliğe garaşma, men onun yoğuna yanar. Bolly bese, üllüp barmak ýygy. Gülşahjan, goý balam, ağlama. Ağlama balam, ejeň diýen bilen bol. Ey Tanrym. Derwiş bolup gezmekden inni halis ýadadım. Inni ýürek rahatlyk küýse. Ine bir ýaşy kişi maňa ot berýär. Men bolsa barara gapym ýok. Zürriýatsyz sopbaş ýökezim. İyiliň gözünden düşdüm. Ýün alyp bomha. Vay, Salih, nerdesin? Gelme. Herede. Meni gören korkup kaçmak bilen bolýar. Nämesin gördüňmi? Nasdyr, ha gördüňmi? Inni atamyň sesi. Kulağıma gelen ok. Dünya şerraylardan özüň ora.
Yerinin yer götürüyor desene. Tanrım. Belki çoğum artlık edip bana da şovluluğun kapısına sardın he Tanrım. Hani? Ne yürüyorsun? Gör hani? Nerede aytta ol? Hani? He, berdi kene. Yenmiş o derviş. Havu, tutun. Ekidin bunu. Men nerede ne göre? Aho, kenin hanından hani. Teybirler çağırıyor. Keymin lan. Havu, Ne şöyle. küçük var ya. Yerine ne zaman? Tutun onu. Tutun onu. Avam ya. Buyurun beni. Tutun beni. Ekidin nürcek bacalar. Ben nürcek bacalar. Men Hasan al Kadı'nın adamı. Geçten bolar ha. Olur. İyi zaman iş. Yağla sağ. Saltırak gören diyen. Evliyem sana. Evlin aşağı. Evlin aşağı. Evlin. Saltırak gören. Kadı'ya salamu aleyküm. Aleykümselam. Hoca, sen mi? O men Kadı'ya. Kellendeki ne vela? Yan yedirdiler Kadı'ya. Nesip etsin, pilat bilip durdular. Durun! Durun! Ten. Üçüňiz geçin. Saltırak geçin. Kalınız durun. Hocağa salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Güllük. Sen bir yerde neymiş lan? Buyurun bu yerde neymiş liyan? Kellendeki ne mi hocağa? Ayrıl oğlumun yanından. Kolay gelme. Tüy Tanrım. Ten. İkiniz geçin. Yer hani. Kalınız durun. Kalınların taklı. Şu geçenler bolor. Menninle. Yık etmeme değme. Cahan penakari. Cahan penakari. Huzurunuza çağırıpsınız. Köp Tanrı yalkasın. Men mertebeme yılttınız. Eğer öldüresin gelse, onu kıynamaz öldürey. Men köp eziyetler öğrenir. Men köp cevir cepalar çekenlerin hükümdar. Men bir yüreğde ağlıdır. Bu dünyada meni gün alırıp bilsek ki işler tapılması gerek. Meni yöne korkulacak olma. Men ehli ceza tayinlerin yakında. Hey Tanrı'nın benleri. Sana kim derler? Bana atam bakır Mahmut Bekri deyip at koydu. Men günahım var. Saklanın! Saklanın! Saklanın diyen! Saklanın ho! Saklanın! Hükümdar! Menmeri içinde vaat edip gelen misafir bir derkuş. Hanada beyim Meryem. O sana iyiğiniz olur ya hükümdar. Biz sen
Ulu seyirleri boyun evdirmek için ata çıkanını bilyez. İnni kan dökmeğini. Koy hükümdar. İyidine dolun. İyidine dolun. Sana ait. Koy Meryem'den ödaysın. Oy bu zatları Meryem'den ödaysın. Oy bu zatları Meryem'den ödaysın. Durun diyen. Durun. Hey hükümdar. Bunu ne ederdiniz? Ne ederdiniz hükümdar? İnni Tanrı'yı kazanına kalmasak gol ya. Hey asmanı derit. Asmanı derit. Hükümdar. Asmanı derit. Meryem'den aydın etmele var. Siz bunu ne ettiniz? Ne ettiniz? Ne ettiniz? Bu derviş. Doğraydı ya. Dolun olayım. İyi de dolun ya. Kabul et beni Tanrı'yım. Görün beni. Görün hükümdar aytmalı adım var. Sakın penakari. Sizin hazretçek oturuşunuzu görüyen. Men siz var arada Tanrı aydarım. Yönü var bana. Ne mi diyeyim? Hey Tanrı'yım! Men hükümdarım huzuruna. Düşme giresen olmalı. Ben ağmayladım. Ben sen serpaylarım. Var. Gidiver. Tanrı yalkasın, köp Tanrı yalkasın, Tanrı yalkasın, Tanrı yalkasın. Sağlar saatının düğüşüne girip onu biymada diyenlen cedatının ölümdüğünü bilen yok mu neme? Buna karamazsan çavuş topi, Yeymir Serdar, Yerkil Kocadağı doğacat edip onun düğüşüne girip onu biymada ediptirler. Onun için olun cedatı dine ölüm olur. Akidin onları. Düğüşün. Hey Tanrı'yım, kudretine hayran. Kellende kalko gelişiptir. Sağ ol. Yürek edip gelipsin öyle. Bir maksadın vardır da. Şoğru olur inşallah. İlki Teýmirleň töde başlaya. Ol bile köp bilmiş gedenine alym gelipdir. Ol tebigat we hata bolumlar boýunça siziň bilen bäsleşmek isleýär. Eger siz dähriden asyny gelseňiz, men sizi jedalandyrar diýip öz pikirini hemmelere ma'lum edýär. Ýere ýygnananlar Teýmirleňden anyk jogap eşden soňlar gedenine alym bilen soraw jogap alşmaga başlaýarlar. Dähriň beren sorawlar hemmeleri geň alyp oýa batyrýar. Hiç kimden jogap çykmaýar. Teýmirlen gadaba münýär. Şo pursat hoja da gelip ýetişýär. Teýmirlen hojany öňgörenini ýatlaýar. Ýüzbaşy oň özüne wepaly bolanyny aýdyp arka durýar. Muňa garamazdan Teýmirlen hojaň pikirini bilmäge garşy bolmaýar. Oň haýsy galadan gelenini anyklaýar. Hasan Aly Kady on öz galasynyň alymdygyny buýton bilen aýdýar. Hasan Aly şu agyr pursatda özlerine ýardam bermek üçin hojaň gelenine alkyş baryny aýdýar. Şeýlelik bilen Dähri hojaň arasynda çekilişik başlanýar. Dähri dünýäň yaradylşy barada Yunan alymlar bilen Ýehuda alymlarynyň arasynda agdalylyk bar. Bu arada musulman ýylnyň pikiri maňa ma'lum däl. İkimiz bu yerde hakykaty gözlärsip, ýeri şar şekiline meňzedip çyryk-çyrýar. Hoja bolsa oň 4den bir böleginiň gury ýerdigini, 3 böleginiň suwdugyny, ýer üstüniň howa ýagdaýynam syzdyryp goýberýär.
Bir iki alymyň bir-birine düşünüşleri hemmeler hayran galdyr ya. Netijede bolsa hoca gelenini alymdan ürsem çykýar. Dähri hojaň jogabyndan hoşal bolýar. Ol men siziň alymlaryňyzyň yer we asmanyň guruluşy baradaky ilim mabatda welilik derejesine ýetenini anykladym diýip hoja hormat bilen taqdim edýär. Temirlen hojadan hoşal bolup onu şatir paý bilen syýlagýar. Bere ýygnananlar uly beladan sapanlaryna begenip hojany gutlap oňa alkyş baryn aýdýarlar. Şeýdip hoja bere ýygnanan alymlary temirleniň zulmundan halat edýär. Ine bar bolan waka şundan ibarat. Ýöne hayran galmalyary. Hoja bu bolan zatlara öz değişmelerini düýbünden başgaça görkezýär. Gül-külü değişmäge urýar. Bu vakan beýle dälligi kimide de belli. Bir de o yerde bolluk ha. Yönü nämişsin mun beýje? Sen munyň dogry soraw. Ýöne jogap däl. Onda bu gurrundan gerek näme? Men hojaň gaty belli dandım. Sebäbi ol bir gezek men bilen bir täzeň arasynda bolan dawamda kadyçylyk etdi. Ol hemme zady değişmäge urýar oturýar. Ol dogruçul adam. Hemişe de şey diye. Bir sapar men bu arada oň özünden soramda o maňa halk ağaçlıktan ejir çekýär. Zalimman gollun derdinden ýaňa güdap barny görýär. Menem hiç şeýle kömek edip bilemä. Şoňa da men diýsem gynanýar. Ýöne men iň bolmanyny öz ýan değişmelen bilen halkyň kalbyna awlap bilsedim diýip jogap berdi. Berekellah. Hak aýdylan sözler. Biz hoja alkyş aýtmaly. Onu dogry bilmeli. O şahyr şahsy temirlen öňünde durmany başardy. Dähriň ähli soragyna jogap berdi. Mihman bidi uly beladan utordy. Hani kalyň özü nirde? Ol gala gelen alymlar bilen gitdi. Basym geler nidi. Ol ýanny. Men hojaň sorak gelen adamlary ýygyna gaýtaraýyn. Öz bolmasa garaşyp näçe? Ol ýa. Görümde sawgasyny aýdarna. Bärik görür sip gelipdikde. Sen kim? Näçin men bu ýere çağırdyň? Gülşah, hedeşeden nana sallylar. Men sen ýanyňa şonu aýdaýyn nik geldim. Bar sen aňyrda dur. Sen aýdýanyň näme? Men näçin saňa inanmaly? Men sen ýanyňa gülnäz uratdy. Ilnur sen ýanyňa gelmez. Näçin gelmez? Ol ýa daladasyny etmeli bolýar. Kimem bolsa hyzmatgerleriň biri bu bolýan zatlary hojaýyna ýaly getirýär. Ey Tanrı, ne yüreğim bu zatlara çıdamaz. Heveştim nanna, Gülniyet beni koyup gitti. İnni men näme etmeli? Heveşiden nandan çıkarmaň bir alacı tapılar. Oň içinde nan sakçylara tölek etmeli. Atlara da çykdyjy bolar. Bolya, çıktıcıları yapar ýaly şaýt eplenme. Onda akşam köýüne galan etegine hedeş taňa garaşar. Men o yerler bilemok. On soňa men giçelikden gorkýana. Onda häziriň özüne men ýyzyma düş. Häzir gitmelimi? Oýlanyp durmaga wagt ýok. Sen gidýärmi ýa ýok? Bol bir netije gel. Ona garaşmaňa. Men häzir gelýän. Hanım betbahtlyk boldy. Yere näme boldy? Gamussadan yükümü getireceğim görünüp dur. Hani bolaydı? Näme üçin geldim? Eger sen maňa gowy habar getirmedik bolsaň, men sen iki gözüňi oýduraryn. Hanım ýöne beýtmän. Maňa göýsüz ýaşamak kyn bolar. Men gideýin ondan. Hani dur. Geleniňe görä aýt. Näme boldy? Hanım. Men senin kıyıdığından heves kullan kaçıp baryanlarını gördüm. Heves gul bilen? Hava. O gul ne edip zınnandan boşadık ha? Hani çekil. Hanım.
Nerede köpeğin Ağam, ben heveş gördüm. Nerede gördüm? Ana o yerde. Onu kozu da yanına. Onu attılar kovlap cilve atarak Hani yol gören hani? Ol çartırak ona kömüğü deli. Gel. Atlanın! Nereye çıkmalıyım? Durun! Dur Gülşah, dur. Yürü bakın lan. Hani kahvelerinin yarın böyle akıdım. Yarın amirim bilen. Ha, ne mi ucum? Yine düşmörünü ettin mi? Kıyıda ayırın yağından. Degmeyin bana. Çekil! Ne için onu yağın? Degmeyin bana. Bekledin diyen ben size bekledin. Urmağın onu. Degmeyin bana. Degmeyin diyen ben size. Bekledin. Bekledin. Heveş. Boy verin onu. Urmağın onu. Urmağın diyen ben size. Heveş. Boy verin beni. Boy verin diyen. Heveş. Ne doğursunuz? Ayırın öyle. Yok. Götürün bunu. Koy verin beni. Heveş. Yüp tutarla. Hey, sana diyen yüp tutarla. Çekil nama. Yavaş. Yavaş. Dur hani. Dur yavaş. Gör. Gülşah. Ocağı. Oho. Ocağı selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Vellük, sen bir yerden emişliye. Beni bu yere atam getirdi. A sen bu yerden emiş yapıyorsun. Bak, men bunu sana ne adı baysam kam? Sen ne mi? Bu yere ne hemşin elinin bilen ok mu? Bu uzak kurrun. O atağın yanına var. O hazır senin gözlep başlar. Ocağı, ben sana soru tayarladım. Sen olur bilir miyim? Ne mi sorun olsa, öye varanda bir ayırsın. Yönü o soruları ben sana şu vakit beresim geliyor. Atağın kimidi biliyorsa, biliyor mu ne olacağını? Vellak. Gelmen yanıma. Sen beni ne hemşin çağırıyorsun? Gelliydin mi gel. Men kaharımı getirme. Sen dinle bana kakarlanmanı biliyorum. Oo, Ben size öyle kakarlanmanı mi? biliyorum. Yönü ben öyle kakarım size görkünmeyeyim. Bana kıygırmağımı besedin. Yoksa ben giderim. Nereye gidecek tenter? Gidere yerin mamı deysene. Ben hocağın yanına olasım geliyor. Beset keçcal çağa. Hani, göreyim. Bindirme. Vah. Bulun ikisi mi odan kıydım? Gecene ikisini mi alıp verdi, böyle mi? Bayağı ikisine mi alırdın? Çağı değil. Ben ulandım. Al kıydım, ne diyeyim? Ayağım mı? Kavga sen ulollun. Aklın ol çağan kıyali. Hey, ulolu bana olmadık. Beni günüme koyun. Beni mi Dağlaş diyen ben sana. Ben gidecek. Gürleme. Ben gelecek ya. Ben kim attım Gürleme diyen ben sana. Beni günüme koyun. Durun köşeşin. Daşta görük adamdan ne oluyor? Hani rahatlanın. Sizin hediyanınız ne mi? Olşunun ne ahilli? Sen koşulma. Oğlumun alıda sana kalmanlar. Ağır rovul. Yoksa menden eğgiliğe karışma. Yok Gel hani, hocağı. gel. Bir oğlunuz bilen kuruluşun. Onun yağdığını düşünecek olun. Bu olşunu da bolonu.
Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Efendim sağlık kuruluk bey. Kadağa salam aleyküm. Wa aleykümselam, sağlık mı? Wa aleyküm. Hoca, gelenin qowully. Sen ol bilerben alımdan ürsem çıktın. Temirliğin sıylığı serpayına münasip buldun. Yönü bu vakaları değişmeye geçirimde sen neyem içindir düğünün başkaça yadıpsın. Sen değişmeyendeki hocanı samsıkla jet korkutsun. O kablo gülgün tuttu. Bir ebettin oldu. Men o yerde bardım ha. Yakzadı gözümler gördüm ha. Eğer de sen vaktini geçmedik olsan, Temirlen bedin bağırımızı kargına verirdi. Sen yengdin. Sen yengizi. Bundan beylek bedin aramızda kökene olmaz. Şoň üçin Temirlerin yanına baran adamlar taňa alkyş aýdyp sowga serpay beripdirler. Kabul et. Yok kadağa, maňa iştat gerekdi. Beýdimi? Hala adamlar gelin. Kolları atıyorsun. Gelin. Men size bir hozan değişmelerini ayıp vereyim. En her günden bir günü men bir giden hozluk bağı yerdim. Ana şondan men Tanrı'a dedim. Hovo, dedim şunu. Ey Tanrı'yım. Else kuz bu gönü yağlı kâdeni naksaballıkta yetiştirip boyu asmanı yetip duran bağın barlarını oldu. Küçücük boğulu yetiştirip ay şu küçücük yer salsaydat nehi o kadim. Nehi o adamlar. Ne Böyle. Ondan ben dedim şey, bu yerin salsaydat nehi o kadim. Yok korser ettim olayım. Mağlayma bir hol paçalat değilsin emi. Anam ben yok olmaya dedim. Tanrı'nın özü kovul yetkinliydim. Eğer de yankı pek bağın şakasından aydan kâdi kellemedi gayfine mordu. Bu kelleden hiç tat kalmadı. Görüyor musun? Sen değişmelerin arasında 5 vurduklar idi. Daşından diýilesen has täsirli urnaýan eken. Sen yalgılarını satıp kazanç edenler var. Hemen bunu yolla, Badır'dan tatın aldım. Entek o hak göremek. Yani. Yan kaçsın yani. Sen yalgılarına şarik bozuk koyarlar azaldır. Belki bir kitap senken derler. Mümkün sana yok yandırlar. Eğer okudan bilirsin. Bir gün hoca, behuş olup yıkılı ya. Ondan bir neme ödünü gelip ayıngılansam, men ölümü ödeyenliyim. Şu yerde o da kovaktayıp yatıptır. Yatıp ama ağzıqıp, öyüne gidiptir. Bir gün hoca obaň etegine gelip görke bihuş bolup ýykylypdyr. Inan soň az kem aýyňalyp özüne gelen soň men ölüm öýdýänni pikir edipdir de şo ýerde ýatyberipdir. Ol şo ýatyşyna gaty köp garaşypdyr. Emma oň jesedini ýygnan tapylmandyr. Ey Tanrı'yım. Men öläýdim öýdem Tanrı'yım. Şu aralykda ol gaty azygyp öýüne gaýdarman bolupdyr. Nämişin men hiç kim öňümden çykmaýa. Ay! Kim var bu ýerde? Bolup men öňümden çykyn. Öýüne gelip özüniň nirede neneňsilik bilen ölenligini aýalyna birin aýdyp beripdir. Aýaly bolsa öýündäki iň soňky toguny adamsyna bişirip beripdir. Goňşular gazganjak çörek pişiripdirler. Men şu mahal öýümüň soňky toguny ýenmi? Allah Teala seni korusun. Tanrı'yım. Sensiz nene gidip yaşarkam. Oh,
öýüň çyragy söndü. Ýöne seni Ýatdy da. yalňyz galdyryp gidýänme ýüregim paralan ya. Näçekde? Maňla ýazlany üýtgütüp bolýarmy näme? Yaradan kim ýanyna çagyrsa gidibermeli bolýar. Şeýle dämi? Bilmedim de. Bilmedim. Ölünün yerine ölüp bolmaz. Kokusu yağsa. İtlesen yine de eğri var. Eğer öldü hatın kalak deyip derler. Sen bana ne edip beýle sözler aýdyp bilýän? Men ömrümiň soňuna çelde sana wepaly bar. O joňmadyň oduny hiç wagt söndürmen. Berekallah. Men senden karasyan adımı eşittim. Inni arkayın gidiversem oraya. Vay Basri, beýtme. Vay, ne oldu? Ne bakıyordun? Sen gidip baryan niýdiňe. Ah, berýan etme, men näme deýin naly? Dur. Kıstama, benim teklifi söyle. Kim biliyor, o yerde bana ne bedel kalasya? Benimle uzak eğlenmen. Her zaman öyle vakti olmalı. Her giderim. Sen ondan ağla ver. Bolya. Men sen aýdyşyň ýalyk edeyim. Adamsy öýden ýagşy garnyny doýurup, ýene de şol öňkü ölen ýerine baryp ýatmak üçin gidipdir. Hoca giden soň aýaly uly bilen bagyryp, saçlaryny ýolmalap, ağlap başlapdyr. Gözlerinden filial ýaş döküpdir. Goňşy aýallar ýanyna algap baryp, oň halyndan habar alypdyrlar. Aýaly bolsa uly bilen ağlamagyny dowam edipdir. Erim pagyr tarpytaýyn öleýipdir. Hojaň aýaly wah ölünni biçäreň ýanyna habar edere adamam ýok ekeni. Özü ölüpdir. Özüm gelip habar berip gitdi diýip äriniň ýatan ýerine tarap algap gidipmiş. Vay, eşitdiňizmi? Özü gelip öz aýdyp gitdi diýämi? Bu şey diýeni menim eşitdim. Mehribancan, dursun. Emmeler muňa nähil düşünjeklerini bilmän hayran galypdyrlar. Hayran galypdy. Değişme tüy ýerine düşüpdir. Kitabyň bir gatyna şeýle ýazma. Eserim şun manyly gydykly bolmak üçin onu öňü bilen seljermek gerek diýer. Ondan şol wakany gydykly değişme öwür bilsen, onu al. Eserin tüy ýerine düşdi bolýar diýer. Tähin wakalar hemişe garaşylmadyk ýagdaýda ýüze çykýar diýip bellänim ýadymda. Inni ýanky kitapdaky wakalaryň hakykyetiniň kimdigini, kitabyň ýetiniň kimdigini billik ol öňümizde dur. Sizin beni görmersiniz, tapmarsınız. Men kuş olup uçup giderim. Hoca, O, enini haşan ogramakçy bolýan. belli de. Galada işim bitirmem, gaýtmasam gerek. Ýoksa da hoca sen men ýanynda galdan gaty goý boljak. Esselamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Salamu Aleyküm esselam. Näme habar? Oğlum yukarı çıkıptır. Kapsınam içinden beklep, hiç kime de açan yok. Bana kömek edin. Hey, Wallo!
sen bilen gurulaşıp bolmaz mı? Men sen göreyin nik geldim. Yadında mı? Bana soğurlanma diptin. He? Vello. Hocağı, selamun aleyküm. Sen men gidimden geleceğini biliyordum. Ay vallak! Hani düş aşağı! Oraya sen atağına kulak asman! Öz başlıklı edip çür tepesine çıkıpsın bu minara! Hangi midinin var bana? Düş aşağı! Men düşsem atam, mağa kıykılıklar, kayıp, urup başlar. Meni köpçülüğün arasında maskeredir. Yok yok oğlum, ben sana parmağımı batırmarım. Sen şu an şey diyeyim. Eğer yanına varsam yine kıykırıp başlarsın. Kıyıkırman, vellek. Oğlum düş aşağı. Aşağı düş oğlum. Meni nesli rahattan yağdadım. Men yüreğim rahatlık isleye. Kelle süt yapıyordu ne edecek on? Ay kelle sen! Düştüne vellek! Düş! Hani düş aşağı! Bu hatları görmek. Bana ansat düşmeye. Ey Kada. tanrıyım, ölüm korusun et. Kada. Bu da atlan bolcağın men size öňüm aýdypdym ahire. Siz oğlunuz bilen yürekdeş bolmaly. Vah, bu ne ölüm döle. Men oğlumu kahredip, onu hemişe kıraklap sakladım. Urdum, kayinnim, sögünüm. Hey, göğünne degdim. Yine de bolyan zatları görüyen ha. Hoca, Oğlum seni kovuyor ya. Sen ona göz kulak bol. O seni dinleye. Bolya mı? Kada, siz alad etmeň. Men oğlunuz bilen özüm gurlaşaryn. Aha kuşlar! Menem öz yanınız bilen alıp gidin. Menem siz yan uçasım geliyor. Hey vellek eşitler mi? Hoca sen bilen gürleş dedi. Bana sen yanına var dedi. Ne bilen gideli? Hocanın yazılarına adamları yetireli. Senin gönlün olsun asılar. Eşitler mi ha vellek? Hedir yanına var yanırım. Atam bilen ne özüm gürleşerim. Hoca sen näme pikir edýän? Nämedim ya? Eveş fara doýlanýar. Ondan andan çıkarmağa ruhsat berensinizle. Oňa da etme. O da ýan boşandyr. Onsoň, Näme onsoň? siz oňa gyýdyňyzy bermäge rady bolarmysyňız? Be. Men hem gönüllüğüne, erjelliğine hayran galýan. Men olara himmet adım bermäge taýyn. Ey hoca. Men sen ýagdaýyňy bele dahyryň. Men başga näme aýtsam ham Kada. Birinde diýdi çöküp ýalbaraýmasam? Häzir. Kadağı. Gülşah ýygyňyzy ebeş diýen bir ýigit al kaçypdyr. Näme? Hawa. Al kaçypdyr. Şunuňmy? Hoja bärge dany? Kadaga näme boldy? Eýgilik midir? Indi sana anam galmady. Sen hebeşiň men gyýdymy alyp kaçypdyr. O ne hilal kaçıptır? Bilmek sırahan bolma. Sen hem zatdan haberin var. Kadağı. Kada. Heveşin sizin kıyıdığınızı alıp kaçanına men asla inanıp bilemok. Bu haber size kim yetirdi? Kada. Eşitdiňmi? O sen gorguşyň diýe. Hemze gelip aýtdy. Ol obadoşlar bilen kejebe urak gelipdirler. Hemde? Hawa. Olar Gülşah üçün näçe galyň tölejeklerini çenem aýtdylar. Ey tobo. Aho bu görülüp eşitilmedik. Maskaraçılık. Kadağı.
Ceza meydançasını tayinlasak bolmaz mı ka? Ölüm cezasını vereysek. Doğraydı ya. Bari günü takidin. Beni yaka koyun. Oza. Yine sana neyme gerek? Kadağa. Men size bir rivayet aytıp bereyim. Bana şu vakit rivayet dinlemek gerekten. Onda da siz şu rivayeti dinleseniz gowordy kadağa. Ädir kady ekeniň jeda meydançasyna alyp gelme buyurur. Tidirek taksirler alyp gelmeli. Benim son niýanna. Ay dursaňyz lan ho. Kendi çıkım boldu. Birazajyk tagapyl edelik ho. Bileňiz mi näme? Hoca öz degişmelerinden birini aydar golü. Kadın don yüreği ererdi. Ağlayan olur da ho. Ondan o hoca hiç kaçan karşı çıkacak bolma. Öz el çağanızı bilen öz bağıtınızı yatırarsınız la ho. Sözün öyle eğer bu ahvali temirlen işteydi. Bileňiz mi näme olur? Kökümüz damarımız bilen karar. Bir. En oğlu ara. O, eğer hoca gerek bolsa, öz uylamızın kebirini saylap, onu bersek, kim olmazdı? Sen nämeler diýip durdun ho? Ay, nämeler durun. Sen kıydın Yavaş, yavaş. İşte dokmay. O kadı bulyan yanlı ho. Yürüm, nämeler olup gör, bilelim de ho. Yürüm çaltırak, oğlum. Ay kalan ne mollu? Ne mollu? Ne mollu? İlgili demedim. Akmaklar. Men näme gülýanymy siz düşünmersiňiz. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Owa kim bordun? Men hemde sizi sorak geldim. Aydy ber. Näme habar bilen geldin? Havarınız bolsa kıyıdınız kecebede ötüyor. Bir de ak pata verin. Oňa ýaly bolsa Allah ýaryňyz bolsun. Barın. Ýoluňyz ak bolsun. Ömrünüz uzak olsun kadağa. Nesip bolsa toyumuzu uludan tutarız. Kadağa. Siz onu kıydınızı heveşe vermäge rady da. Oza. Sen näme görüň ne diýen? Kesevelep gelipdirler. Inni alazyň näme? Kadağa. Bagady olsun. Bizden rüstem çykdy. Balıklar olsun. Vellik. Ana, atan dur, görşani. Kadağa, oğlum getirenler. Aha, hoca, sen diyenin doğru çıktı. Vellik'in göğünü biz bilenek. Wellik tuwelemi. Kadağa gödüň aýdym. Men aýtdym ha köşeşde öz aşak düşür. Hoca, vellik nimen yanında olan. Atasam radi oldu. Sen yazgılarını iyisini vaqt etmeye hakik vellik'in öz hevesçen oldu. İnni mağa kömekçi tapıllı. Hey, vellik, nimen yanından ayrılmarsın. Çök. Çök. Ay, hemde sen bunu oňardyň. Men beşe gözläp azar edindim. Seni beğenirip bilen olsam bol ya. Yedikliğimin ulu fiillerini gülküyün, keneğin, şorta sözleri, değişme yomokları bilen iyil içinne çeper sözün ustadı bolan hoca yal şahsiyetler hali häzirem halkın ruhunu götürüp ulu meşhurluğa eýe bolýarlar. Olaň döredüjülüginde insan häsiýetleri bilen
yüzlerce düşünceler açılıp görkezilýär. Bu bolsa asarlar boyu halkyň söýgüsine münasip bolýar.